Salam hormatly vatandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimizi Moldavia Respublikasynda bolup geçen saýlawlar bilen başlamakçy. Moldawiýada bilişmedi ýaly prezident saýlawlarynyň ikinji tapgyry geçirildi. We bäsleşleriň sany 2 adam. Biri öňkü Moldawiýanyň häzirki döwreçeli prezidenti Igor Dodon, beýleksem ona karşı duran denen adı Maya Sandu. İkinci tapgırda Moldawiýanyň ilaty Maya Sandu'a ses berdi. Sebäp ol ilmi bilimi ýeterlik denen o Amerikada okap gelen Garvardda oturan sonra hökümet işinde, devlet işinde işleyen Gıyfa wagtda Moldawiýanyň premier ministri boldy. Tecrübesi yeterlik, yani yaşı ulu değil, o 50 yetenek ol denen entek o Moldawiýan halkyny yine de bir denen masalany ilkinji gezek döwletini Moldawiýada prezident wezipesine saýladylar. Aýtmagyna görä Maya Sandu'ň özüniň aýtmagyna görä onuň uğru elbetde şol Ýewrosoýuz bilen arkalaşyk etmek hemde şol döwletiň içindäki paraxorlugy ýatyrmak hem esasy zat şol hökmany şertde Moldawiýada ýa-ni biziň halkyňyna aýdyp gelýän ýagdaýlarymyz barda hökmany ýagdaýda biz adamları elekden geçirmeli. Lüstrasiýa. Kim ogru jümresi var bolsa, döwletiň hakyny ýenmär bolsa, halkyň hakyny ýenle bar bolsa, olar döwlet işini işleme haky ýok. Ýani ol şonu etjek hökümetde de, parlamentde de. Menem şonu dogry diýip tapýan. Inne ýurduň içindäki täzelige gelsek, gelen habara görä Gurbanulyň emri bilen Aşgabatyň öňki aeroportu var. Köne diýip aýtmaýyn, Köne aeroportu 70-nji ýyllardaky bir aeroport. Sonra Niýaz ony gurmady täzeden ütgetdi, ýani uçurlaryň duralgasyny, köpertdi sanyny, uçuryň öz uçuş liniýasyny uzaltdy, täzelikler kän girdi de garşylayan daly giňeltdi. Sonra bundan näçe ýyl boldy? 6-7 ýyl ozal Gurbanulyň täzeden söküp täzeden düzeltdi. Ýani şol gurulan aeroportda harçlanan puluň ummasy näçe 100 milyon dollarlar hatlandy. Ýani şol gurulan aeroportdy 2 ýyldan soň maňa gerek geldi, 3 ýyldan soň täze aeroportdy, şu soňky aeroportyň gurulşyna ýerdi, şol Bürgütli aeroport. Muňa da 2,5 milliard pul harjatdy dollardan. Öňkü şol şu mahal şol Köne aeroport diýenimiz bar. Şonuň özü täzeden işläp guranyny, söküp täzeden gurularyny şol aeroport gelmeli ýa kabul etmeli ýolagçylaryň ýükleriň 5den birine kabul eden boş duran aeroport. Ondan ýüze urup enne täzesine urdy. Oň üçin haňlap dur, boş hiç kim gelenok. Inni şol öňkü aeroport bar, ýani şol rekonstruksiýa edilen aeroport 6-7 ýyl mundan öňe. Inni şonu ýykýarmyşlar. Ýykjakmyş da şoň ornuna ýani park gurjakmyş ýa seýil bag etjekmiş. Näme şin beýle bolýar? Ol birinjene halkyň, döwletiň puly. Onu ereceli ullanyp bolýar. İkinciden şol aeroport barka beýleki soňky aeroporty gurmak näme gerek? 2,5 milliard dollar pul harçlap. Orada halkyň puluny çürkemek, ogurlamak üçin edilen iş. Ol aeroportyň bahasy 2,5 milliard tar, arasy hasaplap görsem, yarım milliarddan geçen ol aeroportyň. Demek 2 milliard dollar o taýdan gurbany ogurlatdy diýip aýsa boljak. Elbette bu meselede nokady soňra wagty gelende suut goýar. Näme alınıpdyr, inira harçlanypdyr, kim ogurlapdyr. Ýani aslynda enne şu aeroporty näme gerekdi ýykmak. Gözüňe getirin, watandaşlar. Türkmenistan aýdylşy ýaly ýüpek ýolunyň uğruna durdy. Ondan şol Türkmenistanyň üstünden hemme hawa ýollary geçip durdy. Beýleki döwletleriň ählisine diýen ýaly.
Inni biz şu taýda näme bilerdik şol aeroport. Yük terminali dip bulunsa boldy. Yük gatna diýen samalyotlar gelip bütün dünýä şol Türkmenistanyna gorup ýalňyş goýup ýene de aňyrlygyny nira uçsa Hindistan'a Yaponiýamy nirami aýdylyp adyan beýleki döwletlerine. Ya o taýdan gelýän samalyotlar Ýewropa uçsak bolsa, Amerika uçsak bolsa Türkmenistanyna gonup ýalňyş doldurup aňyrlygyna gidip bilýär. Bizde käne şo ýalňyzym da olar. Sebäp Türkmenistan öz nebidini öldürýär, öz samalyot ýalňyzy ýanky dizel topluwasyn ýalňyzyny öldürýär, onuň kerosini öldürýär, samalyota goýulýar. Ýöne näme üçin? Şu zatlary ýoly goýmakdan geçen bar zat, awat zat biwat edip ýumurýar bu hökümet. Bulan kellesi nerede? Gaty käne dünýede uçup beren ýanky şol ýük gatna diýen aviasiýon kompaniýalar. Näme üçin şolar bilen şertname bagly şol aeroportda halkara aeroport edip bolanak ýük gatnadyjy. Gurban ola gerek gel. Daşary ýurtdan bir samalyot gondurasy gelene, sebäp ýük gatnasy iş ýeri dörejek, ýük gatnasy gelen ýanky uçurlan ekipajlary şähere girjek, halkyň ýagdaýyny görjek. Şu halkymyzy gabap, gorkuda, ürküde saklamak üçin ine edilýän oý bu aeroportdy ýykdy. Şu kiçik aeroportda gelip goýan ýurdun içindäki ýanky samalyot uçýan goýan ýer bar da ýanky Mary diýdi, Çarjov diýdi, Balkan diýdi, Krasnovodsk diýdi. Şo içerki liniýalary inni alyp şol soňky täze sarlan terminaly goýupdy. Ugradyp. Täp olan boş durda içi haňlap. Oň içinde hemme işgärlerini boşadypdyr. İşinden ta inni kilin apreline çeldi. Ýadyňyza düşýär mundan 5-6 aý ozal men size aýdypdym. Türkmenistana hiç ýyl inni kilin martynyň ahyryna çeldi samalyot uçuşy gatnawy bolmaz. Arkaýyn bolan watandaşlar Türkiýeden beýleki ýerler ahir şu döwletden regulýarny günnelik gatnaw ýoly goýulmaz. Näme üçin? Sebäp şol uçurlary gatnaýan pilotlar bar, lötçükler. Şolary eýýän plan çekilip berilen, ýazylyp eline. Şol ta martyň ahyryna çel inni kilin. Trenajorda turganlaşyk geçirmeli. Trenajor diýil ýani şo samalyotyň ömesi şekli ýa hem şo öňünde duran paneli ähli zady bar. Hakykatdan sen uçaňakda ýöne ýerde oturup şo turganlaşyk edýän nädip uçýar, nädip goňa çepiňe saňa seretmeli, knopkalar, lampalar nähil. Hökman on günnelik turganlaşyk geçirip durmaly hepde bir kuşgady. Sebäp lötçük ýadyna çykarmak mümkin. Pilotlar. Şo turganlaşyk ýatdan çykmak üçin şol ennigi. Şoň üçin turganlaşyk trenajor diýilen ýemesi bar, maketi. Şo Türkmenistanyň uçurlary hem pilotlary şo turganlaşygy ta martyň ahyryna çeldi. Ýazyly şol haçan gelmek, haçan barmaly. Diýmek, olar uçmalylar, martyň ahyryna çeldi. Şoň üçin inniki ýylyň apreline şol aeroportda kabul ediljekmiş ýanky uçurlar köpçülikle. O 2-2 gelýänlerim karantinip onuň ählisini Çarjowza gondurýarlar watandaşlar. İçinde kesellesem bolsa Aşgabatda asgyrmasyn, üstürmesin edilýän oý. Ene ikinji sort adam hökmüni. Olaňam nä derejede ýaşalýany maňa suratlaryny uratdyk. Çölüň içinde ýalazy meýdany gurulan ol harby palatkalar, oňam içinde 2 etaj, 2 ýarys edip goýupdylar ähli ýemani. O her palatkada da bilemek 50 adam, 100 adam. O bir kesel bolsa ählisi bir günüň içinde keselleje bir asgyrsa ýa üstürse. Ene bulan karantinam soňýar. Ozal 2 hepde de karantin 3 hepde geçiripdirler. Ýok içinde ýatmajak bolsaň aýdýarlar $500 näçe $1000 çeldi. Para berseň şoň sen şo karantindan çykarýarlar. Bulan karantin saklaýşam şeýle. Diýjek bolýan adam şol awat $100 milyon durýan aeroporty ýykyp şoň ýerine indi seýli wag etjekmiş. Ol halkyň puly. Ine o akly ýerine adam geçse geçider watandaşlar. Ýene de bir gede şoňa suwutnamy tipmen size şu mysal hökmüne getirdim. Indi gowy habarlara geçsek geçen
Yani şu din zalışının 6-njy güni Ata Watan Gyzylalma Derneğiň juristleri Türkiýanyň içeri işler ministrine talapnama uğradypdyrlar. Şo Juma Sapar bar edi. Dädebaýew, şoň ykbaly bar edi. Indi näme netije bolar, onuny görer. Şonu aýtdylar maňa dernekden jaň edip. Ýene de dernekden aýtdylar jaň edip, şol habarda ýa-ni şu din jalşygyny, 6-njy gün din jalşygyny dernege ýene de çaýçylyk dernek gurnapdyr. Ol çaýçylyk biziň şo gyrgelligimiz üçin niýetlenen. Şoňa da 12 sanlydan gelip gatnaşdy, öz aralaryna söhbetdeşlik geçirdiler. Öz dertlerini paylaştılar, pikirlerini paylaştılar. Gelecekde näme işler edip boljak şu zatlar maslahatlaşdylar diýär. Bu gatygy gutlayan şular ýarduşlaryň höwri köp boldy watandaşlar. Dernek sizinki barın gatnaşyn, elbetde bir ýere üýşülse meseleler çözüler, problemlerin hem çözgüdü tapılar diýip pikir edýän. Ondan ýene de şol dernegiň eden işlerine bir topar adyma iş berilipdir. Sanaw bar olarda. Eger işleriniz bar bolsa, sizem ýurt tutup bilerseňiz, pasportly meselesine, oturumly meselesine de edilen kömekler bar. Oň jikmejigin men pikir edýän. Erte buyurun şol dernegiň ýol başlarynyň özleri aýtsa laýyk boljakdy. Şoň üçin men pikir edýän ýa kemine ýa-ni bayram Allahyp özleri çykyş edip aýdy. Başga şuwurlukça indi üstüne goşar ýaly artyk maslahat ýok. Ýene de şu saparaga hem de şol gowherjigimiz bilen üç bolup gepleşik geçirdik. Ol gepleşiň esasy manasy şol Türkmenistanyň bir halk bolup ýaşamalymy? Şo ýa-da şu taýdan hemmemiz göçüp gaýtmalymy? Şol toprak bize gerekmi ýa gerek dälmi diýilen mesele üstüne durup geçdik. Soňra da şol daşyna çykan Türkmenistanlyň içinde ýaşlaryň arasynda gat köp mukdarda şol ýene de şol neşe jisimlerini edip ýa-ni şol tirýek ýeraýyna bulaşarlar kendi dürli ýerden habar geldi. Ine şu meselelerini bir çetinemde geçtik. Elbette bir söhbetdeşlik gaty agyr boldy. Hemme taraplaryň ýa-ni şonu siz düşünmeklik bilen kabul edersiniz diýen barın şuwun goýarlar halkyň sesini. Ýöne biz halk bolup oturup şu zatlardan dogry dürüst netije çykarmamyz gerek we jogap tapmamyz gerek watandaşlar. Şoňa da men sizi çagyrýan. Biz halk bolup aýaga galmasak, öz güýjimizi, zorumuzy görkezmesek, bir el berip diktaturan karşısına dik durmasak vatan elden gidip barıyor vatandaşlar. Şonay daýyndyym. Ondan hem şuwurlukça hemmäňiziň öýüňizde saglyk, sag oturuň, saglyk görseliň.